Yüküm köp bolan ýeke çekerden gelir öýdenlerimin birem gelmedi. Ýöne Allah'ım orap durdy meni ýokardan. Soňamdyňe ýada adamlar bollady. Balkandyrmak üçin siňlen göwnüme ýekece teselli beren bolmady. Ýaşy sözler bilen kakyp eýnime meni ýene ýada adamlar bollady. Dağdaýyn arkaňa bir diýen dostlarym kıyın günümle çäge kimin oňlady. Şükür olarsızam geçip durgunum. Çünkü meni ýada adamlar gollady. Ýykylanmagalym elimden çekip gallyrmaga ýakynymam gelmedi. Hydrat aýaly bar ýerden çykyp meni ýene ýada adamlar gollady. Nasud baroy aşkımın baroy indivana